Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti hormaty prezidentimizi mehirlimi berekledi. Hemde çakylyk kabul edip Qazaqstana gelenlik üçin hoşalygyny beýan etdi. We hormaty prezidentimiň şu gedekki döwlet saparynyň diýip bolan dostlukly Qazaq türkmen gatnaşyklaryny puwturlandyrmak ýoluna mühim edim boljakdygyny anan bildirdi. Bilinçli Qazaqstana, Türkmenistana dogonluk goňşy döwlet we strategik hyzmatdaş hökümde garalýar. Ýurtlarymyzda köp asarlyk dostluk, taryhyň, diliň we medeniýetiň umumlyk baglanşdyrýar. İki taraplyň gatnaşyklar feodal ykdysady, medeni insanperwer we beýlik ulgamlarda strategik hyzmatdaşlyk ruhuny ösürlýär. Qazaqstan Türkmenistanyň kemişilik bir taraplyk hukuk derejesine esaslanýan daşar siýasatyna we paragatçylyk hemde durnukly iş puwturlandyrmaga önüktirilen netijeli halkara başlangyçlaryna ýokary baha berýär. Hormaty prezidentime de Qazaqstan Respublikasyna döwlet saparlygyny gelmäge çakylyk, şeýlegem türkmen wekiliýetine bildirilen mihmanfyrlyk üçin minnetdarlygyny beýan etdi. Hemde pursatdan peýdarlanyp türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbuatynyň başlygy Gahrman arkadagymyň prezident Kasym-Jomart Tokaýew iberen talamny we ingo arzularyny ýetirdi. Soňra gepleşikler iki ýurdun wekiliýet agdalarynyň gatnaşmagyna giňişli düzümde dowam etdi. Qazaqstanyň prezidenti bilinç mertebeli türkmen mihmanyny ýene däwregedek mehirlimi bereklep, Qazaq we türkmen halklarynyň dostluk gatnaşyklary, taryhyň, medeni ruh gymmatlyklaryň umumlygy bilen baglanşýan dogonluk halklardygyny bellädi. Dostlukly ýurdun prezidenti Qazaqstanyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy, hoşnýeti goňşuluk we öýdary gollap görmek ruhuny hemme taraplaryndan ösürmäge aýratyn ähmiýet berýänini bellep, birlikdäki tagallalaryň netijesinde strategik hyzmatdaşlygyň iki dogonluk halkyň beýikligine mundan meýlekde puwturlandyryljakdygyna anan bildirdi. Hormaty prezidentime Qazaqstan Respublikasyna döwlet saparlygyny gelmäge çakylyk hemde bildirilen mihmanfyrlyk üçin prezident Kasym-Jomart Tokaýewa minnetdarlyk bildirip, soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Qazaqstan Respublikasynyň arasynda gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejä çykarlanyny belledi. We türkmen Qazaq hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösürmek üçin birlikde tagalla etmäge taýýardygyny tasdiklady. Sözüň ahyrynda döwlet başlarymyz türkmen Qazaq gatnaşyklaryny puwturlandyrmaga şahsy goşandy üçin prezident Kasym-Jomart Tokaýewa minnetdarlygyny beýan edip, Türkmenistan bilen Qazaqstan Respublikasynyň arasyndaky diýip bolan dogonluk gatnaşyklarynyň halklarymyzyň beýikligine mundan meýlekde öýdary hormat goýmak, ananşmak we öýdary beýiklikli hyzmatdaşlyk ruhuny okgunly ösürjekdigine anan bildirdi.